Mar vilayatynyň döwlet eýçiligindäki dukanlaryndan un satyn almaga barýan ýaşaýjylardan öňümizdäki ay üçin nowata ýazylmak talap edilýär. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän marly habarçysy ýaşaýjylaryň aýda bir gezek paýok görnüşinde berilýän unyň sentýabr aýdaky möçberini hem heni satyn alyp bilmeýändigini aýdýar. Mar vilayatynyň döwlet dukanlarynda un gytçylygy dowam edýär. Eger hökümet dukanlaryna un gelse-de onuň üssü ülşük bolýar. Hemme adama yetmeýär. Dukan işgärleri adamlara eger siziň spisikde adyňyz bolmasa, indi kay üçin täze spisiga adyňyzy belläp gidin we her gün habar tutup görüň diýip aýdýarlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine töhwetdeş bolan habarçy 24-nji sentýabrda gurrun berdi. Habarçy bu ýagdaýy vilayatyň Mar etrawynyň Zarpçy we Täze Owa daýhan birleşiklerinde, Muraw etrawynyň Gyzylbaýdyk we 50 ýyllyk daýhan birleşiklerinde, Bayramaly etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginde synlasa bolýandygyny belleýär. Aýdylmagyna görä döwlet dukanlarynda tapdyrmaýan yerli un hususy eýçilikdäki söwda nokatlarynda we bazarlarda 5-6 esse gymmat bahadan açaçan satylýar. Adamlaryň köpüsi hojalykdaky adam başlary esasynda döwlet dukanlarynda aýda bir gezek paýok görnüşinde berilýän uny hem satyn alyp bilmeýärler. Ýöne onu hususy dukanlardan haçan barsaň-da açaçan satyn alyp bolýar. Bu ýagdaý gaty geň. Şol bir uny hususy dukanda bir näçe esse gymmada satyn alyp bolýar. Ýöne döwlet dukanlarynda tapdyrmaýar. Munyň sebäplerini hiç kim düşündirmeýär diýip habarçy belledi. Marynyň döwlet eýçiligindäki dukanlarda 1 kilogram yerli un 1 manat bolsa, bazarlarda we hususy dukanlarda 5-6 manatdan satylýar. Onuň 50 kilogramlyk bir haltasynyň bahasy bolsa 260-270 manada barabar. Türkmenistanda hususanda Mar we Lewap vilayatlarynyň döwlet dukanlarynda ilatyň sarp edýän esasy adyk önümleriniň aýratynda unyň we çöregiň gytçylygy soňky 3 aýa golaý wagtyň dowamynda güýçlendi. 9-njy iýulda yerli metbuat Türkmenistanda 1.600.000 tonnadan gowrak buğday hasylynyň öndürilendigini habar berdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri döwlet dukanlaryndaky bu adyk gytçylygy we olaryň öňündäki uly nowatlar barada hiç zat aýtman gelýärler.